Assalamu alaikum hormatly adamlar. Ilkülentiniň ähliňi tädil bayramçylygy bilen gutlaýas. Mekke meýdanyna geldik. Ödüm şüýlüň bereketi hasyly diýsen başgaça muňam öz bolşy syry bar. Şo syry hakynda telekeçi kärennesi Adat Anzarow giňişden gurun berse hat ýerlikli bolar. Indi çarda oxunaýsak, şu görýän Mekkämiň esasy şunýaly gowy bolup, şunýaly gowy hasyl bermeginiň esas sebäbi ilki bilene şol bizim saýlan tohumymyz da emme tohumdan başlaýar. Şuňa bir Mekke'de ähli ekinlerde de emme daýhanlardan gowy bolýandyr. Ondan soňam kän ýylyň tejribesi bilen bizim öz tejribemizde de şuýly bir has tapan bolan bir dökünmiz, ýani kokoli. Kunyň esasy nemesi biz öň dogmaýsak daşa ýurtlardan hem bärden hem her hil dökünler alıp, her hil mineral dökünler berýär. Ýöne şo berilýän döküniň üstüne tähel şunu berip gatul tapaat gördük-de. Indi şu görýän Mekkäňiz, ýani buğdoýdan soňky eklenmekki, Araly ekin. Araly ekin bolky diýär-de. Bu buğdoýdan ýani iýunyň oňuny orly, şondan soňra gysgatyň içinde de 10 mäslerini ekdik-de şunu. Şondan soňra şunýaly gowy netije görkezdi. Bu netijeň esas sebäbim ýene kokolar gelýär-de. Kokoli mineral dökün. Indi kokoli nämetdi? Kokoli şu Mekkämizde 3 gede gulandyk. Ýani 2 ýaprakka, 4 ýaprakka, biram 8 ýaprakka. Sonra her gedeginde de 5 kilo da uçypsyz bir, gaty uçypsyz da. Öňkü ideal zatlaryň üstüne bile berdik. Misal bunu diňe bir özüni aýratynlarla möjege garşy, ketele garşy gerek bolsa suw bilen, gerek bolsa külte bilen, gerek bolsa berip bolýan eken. Biz ýöne şuýly bir barla geçirilip, diňe ýaprakdan berdik. Ýaprakdan ýani şol ketele möjege tepemizde şoňa bile garp berdik-de. Garp. Ýagşlama görnüşine berýän. Şol ýürüýte ýani ýapragyndan berýän dökün aparatymyz bar, şoňa ýürüýte tepdik. Bul esas öň näme bolýardy? Indi näme tapaat boldy? Onu aýtjak bolsak, öňler şo Kazgan aýlaryny eksek, ýani Mekke ekýänler hasam gowy bolýandyr. Ýani bizim Mekkelemizde şunýaly uçlaryna boşluk bolýar, näçe sepilmedik. Mekkämizde barlyk ýürüýte. Sepilmedik ýerşi. Ene bular sepilen. Iň esasy nemesem şular gulläne çykanyna kazgana düşensoň stres geçirýärdi. Şunýaly Mekkeler kiçik bolýardy, biram üstün doldurulan şo gullümi kazgana düşýärdi. Ýani tohumlanma pes bolýardy. Indi bu näme tapawet? Bu eden zady şu iň soňky nemesine çenli, iň soňky dänesine çenli dugdurupdy. Keste de diýil ýa, arkaýyn. Keste bolmasa da şoňa golaý da. Her Mekkäni şonýaly, diňe bir şu Mekke ýa, diňe bir şu Mekke ýürüp saýlan alanlar, şoň içinden haýsy birini alsam edil şunýaly da. Onu öňden bile görürs. Ana birini şu ösüp duran ýerden hem alyp göreli. Şunu birini alsak, sen onu aç. Men bunu açaýyn. Ne görüşüňi ýaly, haýsy Mekkäni açsaňam, şol Mekkäň hemmesi edil görüşüňi ýaly. Misal şunýaly uçlaryny çenli döwünne öňler gektardan 7-8 ton ýaýatda şunýaly aralyk ekinler. Şumat 12,5-13 tondan arkaýyn hasyl alýatda. Olam diňe edil kokolin täsiri. Hormatly adamlar, şunu internete girip öwrendik. Şol toplumlaryň bir almy esaslara, çözgütlere dayanýar. Misal üçin aýdaly azot, kali, fosfor her bir ura gönükdirilen bolsa, şu kokolly hemmesi birleşip bir ulyş ýerine ýetirýän eken. Ödem şunda bir aýratyn bir tapaat tarap bar. Hormatly adamlar, ýürüýte formula oýlap tapdylar, alymlar, şu haltatyň daşyna da görkezilýär. Şol formula diňe kokol dökünüň özünde bar. Başga hiç bir dökünde de ýok. Kompaniýa aýtmışyna görä, şoň dünýäde bäsleşi ýok. Yeketek dökünip atylýar. Ödem täsirini nisegisinden gowrak döwlet duýup peýdalanyp gelýär. 46 döwlete de eksport edilýär. Indi bizim ýurdumyzda da resmi saýdan satylyp başlandy. Peýdasynyň kärennesi Adat Anzarow gördü. O netijesinde. Indi bizim şunu bir ýyl barlygy diýip otyrys. Ýani biz üzümde barlygy geçirip otyrys.
Ondan paxtada barla geçirip otyr. Paxtada gördük. Paxtada da giçik paxtada gaty ul netije görkezdi da. Ondan yorunjada barla etdik. Mesela öň 5-6 orm edilýän bolsa, 8-çen orm etdirdi. Şon ýaly bir gaty üýtgeçik zatda. Bir de onu aramızda eýilerim, şo 46 döwletiňem nemesem bize de aýtdy, şunu ýaly tapagyny bir jadygoý hal görkezler diýdi. Netip bolsa ölüm in gowzat näme? In gowzady şo ul zawod bolup diňe ýekije zady öndürýär. Görýär. Bolly o şo ona üçin beýdýän diýip sorak beremizde biz hemme zat şoňa jemledik. Esas bul azot, fosfor, kali bolup gidýär. Ýöne şoň düzümini öldürip bir şo deňiz nemelerinden mi şoňa bir mesela şu galan boşlugyny şoň bilen doldurtdurlar da. Şoň netijesi aýdýarlar da. In gowlady bul ýanky Mekke bolsun, üzüm bolsun, paxta bolsun, netip bola kärin ýerimizdäki buğday bilen paxta da şuýl barla geçirip, onuň netijelerini netip bolsa ýene ýylleşlemde görkezler. Näil o netije berdi, näil tapawut etdi. Bir o zatlaram ýene tanıştyrar. Indi şuň gylyklary, şuň bahasy gylykly ýylleşlemde bahasy nähil şuň zat? Bu ýeňilligi şuň bahasynda. Amatly, gatamatly 5 kilo tepdim. 1 kilosyň bahasyna 28 manatdan. Gowlar näme? Şuň 5 kilosyny mysal biz 250 litr tepeli ekene 300 litr bereli mysal Mekke bolsun, yorunja bolsun ýa soğan bolsun ýa üzüm bolsun. Şol kesele möje garşy tepemizde, şo suwa garamyzda şu netijeni görkezýär. Hiç ýyl olar bilen garşylyk täsiri ýok. Arkayn ulany bermeliler. Olar bilen bile garp tepseňem bolýar. O ikinji nemesem biz öňler kän dökün alýardyk. Mesela şuň demir ýetenak, sink ýetenak, molibden ýetenak, manganez ýetenak. Öň şolatlaryny özüme renk sarylsa, muň demir ýetenak. Hemme zany öňe jemleýär. Hemme. Hiç tarna oşa ýanky edilýänjalaryň üstüne edýän, gerek bolsa onu ýarp edýän, gerek bolsa ýokörni barlanda da biz her hile barlyk netijeni gördük. Şo taýda kesel möjek ýok bolsa, eger arkayn aýdyp bolýar da, täze bizim barladan geçirdik. Şo taýda kesel möjek ýa bir ýerde bir gaty erbet arryk däl bolsa, ýaprakdan berlenni berip suwalandan soň 5 günden soň netijeni görüp bolýar da. 5 günden soň. Onu ýylleşlemde azık barlamagyny maslahat berýän. Ähli ekinleri alma bolsun, mysal erik bolsun, bagçylykda, mysal ekrançylykda, kären ýerlerini o gaty amatly we bize peýda berjek, daýhanamyza bir bährit getirjek, bir daýhanamyza peýda getirjek gaty uly mineral dökün patar. Ödem granul dökün suwda ereýär. Ödem çalt ereýär. Ödem 5 güniň dowamyna täsirini görýän 3 mündüň içinde de şu granul dökün. Oşa bizim ýerlerimizde mysal hökman gyzgyn gurok bolan soň mysal her suw açmazdan öň sepip mysal giýje ýerden salkyn. Misal ağularam bilýän ýylysam ulanýan hökman o gyzgynda tepilenek aslında da öňe şuň tepemden hökman suw almasaň ol işläwiniň netijesinde ekin görkezlenär. Şo suwdan öň däşin nämetsen suwdan öňe saldanlar. Ama galan maslahatam özleri internetden ýanky öwrenlerler görürler. Telefon belgileri var, häzir onuň paýlaşyr. Inde näýlek şu kokolyň peýdalaryny kampaniýa kynak maglumatlary tanıştyrar ýylleşlemde. Gatgowy mineral dökünden biri hormatly adamlar, tüýüs bir üstünden bardyk diýilen bir täzelikleň biri şu. Türkmen telekeşleri, ýereýler, daýhanlar üçin yerden bol hasalat bolmagyň en agtybarly ýolu çeşmesi şu kokoly maslahat berýär. Indi dünýäniň 80den urak döwletini peýdasynyň hasylynam gazanjynam görüp peýdalanýarlar. Arkada suratlarym bar. Biziň urdumyzda da getirli.